Türkmen häkimetleri enatalaryň daşary ýurtlarda okuyan çağalaryna pul bermek düzgünlerine täze talap girizdiler. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Aşgabatdan habar berýär. 15 sentýabrdan başlap şäheriň banklary daşary ýurtlardaky türkmen studentleriniň öz okuyan ýokary kujaýyndan alyp göz höni enatalaryna iberen resmi namalaryny kabul etmän başladylar. Türkmen banklarynyň täze talabyna görä, indi studentler öz okuyan ýerinden alan ähli resmi namalaryny enatalaryna dälde ilki Türkmen Telekom'un ýörite elektron poçta adresine iýermeli diýip gizlinlik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 18 sentýabrda gurrun berdi. Onuň sözüne görä şondan soň enatalar Türkmen Telekom'un idarasyna baryp bu resmi namalar alýarlar ýöne studentin iýeren her bir kagyd üçin 3 manat tölemeli bolýarlar. Türkmen Telekom'un işgärleri bu kagydylaryň aşagyna sag tarapyna möhür basýarlar we enatalaryň her kagyd üçin 3 manady töländig baradaky kwitansiýany berýärler. Bu resmi namalar käte ençeme sahypa bolýar. Enatalar diňe şu usul bilen iýerilen ýagny Türkmen Telekom'un möhür basylan resmi namalary alyp baranda bankdan pul iýerip bilýärler. Mundan ozal studentler bu resmi namalary gözgöni enatalaryna iýerip bilýärdiler diýip habarçy sözüniň üstüne goşdy. Habarçy bu täze talabyň sebäpleri barada ne Türkmen banklary ne de Türkmen Telekom tarapyndan resmi düşündiriş berilýändigini belleýär. Ýöne enatalar munyň raýatlary kösemeň we olardan goşmaça pul almaň ýene bir usulydygyny aýdýarlar. Bu talap güýje girdilenden soň Türkmen Telekom'un idarasynyň öňünde uly nowatlar emele geldi. Indi enatalar ilki bu idaranyň soňra da bankyň öňünde nowata durmaly bolýarlar diýip çagasy Russiýada okuyan enatalaryň biri anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Şeýle-de habarçy Türkmen banklarynyň şu ýylyň iýulynda Russiýa Federasiýasynyň universitetleriniň gaýbana okuwlaryna kabul edilen studentleriň okuw töleglerini henide geçirip bermeýändigini aýdýar. Habarçymyz bilen söhbetdeş bolan enatalaryň we studentleriň ençemesi munyň sebäplerini Türkmen banklarynyň edýän adatdan daşary talaplar bilen düşündirýärler. Bu studentler synaglary online görnüşinde tapşyrdylar. Olaryň synagdan geçip okuwa kabul edilendikleri barada resmi namalary bar. Ýöne Türkmen banklary olardan talip şahadatnamasyny hem talap edýärler. Ýokary okujaýlar bolsa bu şahadatnamany diňe studentler okuw töleglerini geçirenden soňra berýärler diýip habarçy belledi. Azatlyk radiosynyň bu talaplar barada ýurdun merkezi bankyndan we Türkmen Telekom'dan goşmaça maglumat almak boýunça eden synanşygy netije bermedi. 2016-njy ýylyň ýanwarynda Türkmenistanda valyutanyň resmi sowdasy ýatyrlandan soň ýurdun merkezi banky dollaryň resmi kursyny 3,5 manat möçöründe saklap gelýän wagty onuň gara bazardaky bahasy 25 manada çenli gymmatlady. Ýurtda dollaryň resmi sowdasy gadagyn edileni bäri Türkmen banklary çağlary daşary ýurtlarda okuyan raýatlara käbir konvertasiýa ýeňilliklerini hödürleýärler. Muňa laýyklykda enatalar çağlarynyň daşary ýurt ýokary okujaýlaryndaky okuw töleglerini milli manatda Türkmen banklaryna tapşyrýarlar. Türkmen banklary bolsa bu pul serişdesini resmi kurs esasında dollara çalışyp onu daşary ýurt ýokary okujaýlaryna iýerip berýärler. Ýöne ykdysady kynçylyklaryň fonunda Türkmen häkimetleri ilatyň pul iýermek düzgünlerine iýdigderli çäklendirmeleri girizýärler. Türkmen häkimetleri bu çäklendirmeler barada kelam agyz söz aýtman gelýärler. Döwlet mediasy hem çäklendirmeler we olaryň enatalary hem de studentlere ýetirýän täsirleri barada mesele gozulmaýar.